Bir yanlışıp günah etsen basın bir soğap iş et. Günahın iyisini alıp gitme deydik de. Bir neçe günahlı var. Adam bir ova var anna şu günaha giriftar oluyor, duçar oluyor ya şehre var anna. Ben yaxşı inşallah Türkmen doğulları açıqlay deydi. Ya bir neçe günahlar var. Fakat iş cayında şu günaha adam giriftar oluyor. Öyüne gelende şu günahdan dinliye. Ya bir neçe günahlar var fakat dostları bilen oturşanını oluyor. Ya fakat bir yurtları gezmeyene gidenini oluyor. Başka yerlerde şu günahdan daşalıp biliyor. Ya bir neçe günahlar fakat toylarda oluyor. Şu yaş oğlan biliyor da şu toy olsa şu günaha giriftar oluyor. Gözün günahı olsun, ağzın günahı olsun, yemek içmek günahı olsun, tüsse günahı olsun. Aham bir günahı basın bir soğavi iş ettiktir. Şu günahın iyisini alıp gitme deydiği ve basın günah etsen şu günah da yuvuliye. Ey yaş oğlallah, ey civan oğlallah, iş ova arada gezip durun. Tehran'da, Maşat'ta, ya Harç'ta, ya öz yurdumuzda, başka yerlerde okuat gezip ya işlep gezip durun. Hakikat ikimizi ulukon Resulullah'ın tafşırgısı haşi. Her yerlerde Allah'ını zikret. Karhanın başına, işin başına. İdris Peygamber heyf ben bigici himmetin aydar niftun bilkim vakt bolsun. Ter Resulullah aleyhisselam Muad ibn Cebeli hoş Allah yarın diyense inşallah şigici aytacak bolayın. İdris Peygamber hayyatiyet yanmıştık, iğne sanç yanmıştık. Hayyatta iğnemaştık yan. Her iğnen sançanını subhanallah diyenmiş. Asmallarda perişteli heyran altırıyı bir adamın kovduğunu her iğnen sançanını subhanallah diyediptir. Ben başka yana girmeyin. İş başına kargerçilik ya idari işle mizin arkasında otin ya her yağdaylar. Maşin Allah'ını zikretsen qara seni günahdan daşalmağa sebep oluyor da. Günah etsen basım soğavi iş ettiktir. İyi yaş oğlum. Bir günah giriftar bolsan, bir ova varyan bir günah giriftar olayan. Ya şehirde, ya hemsayandan, ya daştan, ya gariba, ya öz içeriğinden oluyor. Şu günahın iyisini alıp gitme utarsın. Şuna mekam ol. Şu günahını dumbalıdar, iyisini alıp gitme. Türkeme erti yine şu günahını. Guşi bilen, mobil bilen, haberlaşmak ya her nem bolsun. Ya şumarayı, seri basım, hasfet, ayır, şunu iyidarlama utarsın. Hiç kimin yüzüne kalma. Ohum Peygamberimiz aleyhisselam aydıptır. Es-sirra bis-sirri vel-alaniyete bil-alaniyeti. Keza fil-hilye. Şu Muad ibn Cebel'e aydıptır. Yaş oğlan dinle. Oğrinçe günah etsin, İzinden bir oğrinçe tövbe ettiptir. Ama açık günah etsen, hem kişi bilsin şu günah edenini, açık tövbe et, halk tövbe edenini de bilsin deyiptir. Mın riyakarçılık demeyelim, Peygamberin aydan kesin. Bir günahı oğrinçe giriftar olpsun da, göz, dil, el, ayak ya her günah bolsun. Öyüne gelen, akşam yatacak bolayan yorgunun patuğu malafı üstünde, yatın, içeriğin haberi yok. Karanlıkta Allah bilen kepleş tövbe etti yat. Günah oğrinçe bolli, tövbanını oğrinçe et. Hiç kime aytma. Hiç kime aytma. Özün menen Allah'ın arasında kalsın. Namaz okuyan, öylüdün övünçe şu günah boluptur deyim. Öyle namaz okuyan, farz bilen sünnetin arasında. Farzdan sonra, sünnetten sonra bir oturdu. Ey Rabbim Allah men etmişimi peşiman, bana tevfik-i hidayet verdi. Şeytan lanet etsin Allah'ını. Şeytan aydar, ve sen tövbe edenin min iştiyene şu günah sana geliyor. O biri olmasa o biri. O biri olmasa o biri. Sana yine günah geliyor, tövben peydası yok gibi. Şeytan galat ediyor. Allah tövben peydası var. Ne deyip sen günahın iyisini ne gezene? Şuurun her hafta istemde azdır.
Sen günäň ýygyny gezeň. Sen bizar günüňme giriftar bolýan, birden duçar bolýan. Yine de ikindi namazda Hudaýa men etmişme peşimanny tüs çyn musulmanlasyň. Kıyamet gün görersin. Çyn musulman şol adam. Günäň ýygyny gezeň akda. Emma şeytan emin weş waswasa edýändir. Sen ýene günah etýän öýlen. İşe git, bazara git, idaraňa git, ya daş ýurda git. Sen günah giriftar bolýan diýär. Ýok, şu mahal narahatlygyny Allahyň huzuruna daşyňa çykar. Eger ogryň günah edipsiň, hiç kim görmändir, ogryny toba et. İçinden aýt, hiç kime de gurrun berme. Hudaýdan ýaşyrmadyňy, halkdan ýaşyrma diýip türkmen bir kef aýdýandyr. Ol aýtýany bir günah edeniň halka aýtdyýdygy däldir ha. Ol aýtýanlary bir günah edipsiň, bir alim, bir Hudaýy dindar adamdan sorag etjek, sorajak. Şonu sora diýdi. Hudaýdan ýaşyrmadyň, halkdan ýaşyrma diýipdi, edin günäňi dostlaryň arasyny gurrun berseň, günäň öňküden beter artar. Hudaý halaýan näldir? Allah Taala Settarul Uyub'dur. Bir günah edeniň men Hudaý basyryya örtýär. O günäň perdesini özüň açma. O günäň basyrgylysyny özüň açma. Hudaýyň din hormatyny, Hudaý şoňusyny örtgü goýupdyr. Bir hayalyk edip onu açmaly däldir. Es-sirra bis-sirri. Ogryň günah bolupdyr, ogryny toba et. Hiç kime de aýtma. Hiç sirri nabaşat ki sirri az Huda nabaşat. Hiç sirri nabaşat ki sirri az Allah nabaşat. Her kimin öz kellesine özü bilen Allah'ın arasında irtibatı vardır. Koy şu günah kalsın, şudur şu. Hiç sirri nabaşat. Hiç kelleyi yoktur ki sirri az Huda nabaşat. Her kimin özü bilen Allah'ın arasında bir irtibatı vardır. Birniki kändir, birniki azdır. Hatta fasık da olsa, hatta facir da olsa, hatta anrak barsa, kafir da olsa, kellisinden kâda Allah aylan yâda. Hudaý aylan yâda kellisinin içinden. Hiç sirri nabaşat ki sirri az Huda nabaşat. Oğun bir ogryň günah bolupdyr. Din, şeriat, Allah, Resulullah'ın buyruğu hiç kimin ýanyna aýtma kalsın. Ödün menen Allah'ın arasında tövbe et. Estağfirullah ayt ve şu günahın iyidinni de gizme uttunda. Ol şeytan ýany açıklap aýtdyk. Şeytan waswasa edýär, ýene günah edersin diye ona inanma. Kulak asma. Biz Türkmen aýtýar, Hudaýdan ýaşyrmadyň, halkdan ýaşyrma diye ol aýtýarlar birinin bir alim adamdan sorajak bolýan ya telefoni ya huzuri men şijiri bir günah etdim şoň ýoly näme diýip soramagy halkdan ýaşyrma diýdigi bir ýoksa da ýene bir manasy Hudaýdan ýaşyrmadyň, halkdan ýaşyrma diýdigi bir adamyň hakyny ýen bolsaň tarafa men sen hakyň idim bir de hakyň diýmel aýtmaly tarafa onu basyryp goýmaly. Utanýanmy aýtmaga? Birine aýt bir ynamly, abrayly, şahsiýetli adama eline de şu pul ya bir zat bir şu tarafy bir nefer men adam da aýtmady, razy etjek boldy. Bir adam şu pul jady iýerdi, menden razy boldy. Ay bolýar kim bolsa men razy diýse inşallah şoň menen tamam bolar. Ine muňa diýäle Hudaýdan ýaşyrmadyň, halkdan ýaşyrma diýip şoňa aýdylýandyr. Halkyň haky bolsa ya bir alim adamdan, Hudaý adamdan sorajak bolsaň aýtdyýdy. Neýinki men günah etdim diýip, on saçagyň maşynyna diýen anaň ya äriň ýanyna ya dostlaryň ýanyna bir şejiri günah boldy, şeýle boldy diýip gülüşjek bolup ýaşamagyň aýtmalydyr. Şo kalsın etmelidir.